Hemmeňize salam, men Ataş Mehmedov. Bugünkü AutoCAD videomda sizlere Modify menüsünden Mirror guralyny görürüz. Türkçesi aynalama bolýar. Mirror adyndan hem belli bolýar. Isenlik bir çyzygyny bir çyzygynyň töweregini aynalap bilýäs. Aynalamak sözi bu ýerde nähilek düşünülip bilinär. Köpelçe atasynda kopýalaýas, ýa-ni has simmetrik görnüşde kopýalaýas. Çyzgylary. Hasol size şeyler misal bilen düşünürsem Google. Mesela şuları alak bir polyline çizdim. Şuları al görmüştü. Şeyler men şunu belli bir çyzgynyň töweregini aynalamak isteyen. Aynalamak gyska ýoly, hatda orta mirror'ın gyska ýoly MI geldim, sayladım. MI enter dedim. Geldim, sayladım. MI enter dedim. Seni nokotdan sayladım. Hatta orası şuları alı bir datba. Aýdyşym ýaly bir çyzgynyň töweregini aynalaýa. Ýöne şol çyzgy bilen simmetrik görnüşde bir kopýasyny döretdi. Geldim. No enter dedim. Şuları al görnüşde aynalap bilýän. Geldim delete bassam, has dogry görnüşde size düşündirmek üçin şeýle misal bereýin. Polyline dedim meni. Isenlik şeýle görnüşde çyzgy çizdim. Ve gelip şu yerden yeni bir ortasyna çyzgy çizdim. Şuları alak bir ýagdaýda. Şu bizim ortadaky çyzgymyz aslında mirror çyzgysy, aynalama çyzgysy. Şol çyzgynyň şu çyzgyga uzaklygy näçe bolsa, biz aynalan ýagdaýymyzda hem şu sağ tarapda döretýän çyzgymyz, kopýalayan çyzgymyz şol bir uzaklykda bolýar. Simmetri bolýar aslında türkçesi simmetriň nähine düşünürsek gat. Şol bir ikisem uzaklykda. İkisem deň derejede bir-birini bilen, mesela şul çyzgy bilen şu çyzgyň arasy 100 bolsa, döretýän hatda orta çyzgyň başga bir tarapyna hem ýene uşular ýaly çyzgy baý bolsa, biz şu çyzgy bilen şu çyzgyň we üçünçü şu ýerdäki çyzgyny simmetri getirdiysek, hem şol bir uzaklykda bolýar. Simmetri aslında şodur. Mesela ýüzümizdäki gözüň biri aşakda biri ýokarda däldigine görä, gaşymyzyň şol bir deň derejede bolşuna göre ýüzümiziň çep tarapy bilen sağ tarapy bir-birine meňdeşligi şu simmetri bolýar. Şeýle aksida misal etdireýin. Geldim, sayladım, MI enter dedim. We şu nokotdan sayladım. Men şu mirror nokodunyň hatda mirror çyzgysynyň töweregini aynalamak isleýän bolsam, gelip men şu mirror nokodunyň çyzgysynyň isenlik nokodundan gelip saylap bilýän. Geldim, sayladım, aşağı tarap çekdim. Belli bir uzaklyk ýok mirror aynalamak üçin. Siz şuları ýalan çekip bilerdiňiz, şuları ýalan çekip bilerdiňiz. Näçe aşağı çekýäňiň bir tapawdy ýok. Geldim, sayladım. Şu ýerde maňa birden soraýa, siz gelip de şu aşağı çekeňizden soň mouse'uňyzyň çep düğmesi bilen kliklenýärdiňizde şu ýerdäki çyzgy ýitip biler, gorkmaňyza gerek ýok we ýitçilek ýalňyş birden etdiňiňizi görkezden şu ýerde bize birden soraýa. Erase source object diye asıl ulunyň çeşme görnüşinde asıl ulunyň obyektimi men pozoýunmy ýa-da şu duran ýerine dursunmy diye. Men şu ýerde no diýen ýagdaýymda pozonok we şu ýerde iki sany men şu çyzgyga simmetrik bolan iki sany şu ikilik görnüşünü ve şulara ters duran ikilik görnüşünü çyzgym durýar. Yes diýen ýagdaýymda hem şu çyzgyny birinji saýlan esas çyzgymy podýa delete edýär. Şu ýere gelip no diýdim. Bu size şeyler bir yeni atlatma. Has öňkü versiýalar ulanýanmasaňyz, aslında gatda öňküm däl, meselem 16 töwereklerden ulanýan bolsaňyz, sizde bu görnüşde däl Y harp ýa-da N harp çykyp biler. Default görnüşde N harp bilýändir. Enter'a basaňyzda, hatda orta N enter diýen ýagdaýynda no bolar. Y enter diýen ýagdaýynda da şu ýerde görýän bolsaňyz, command line'da da Y harp bilen
şu yerdäki nahar renk boýunça beýleklerden bir tapawutdyr. Şol gyýska ýollugyny görkezýär. Men ýazylykça now diýdim. Galmasyn isleýän şular ýaly görnüşdi. Şeýlerek. Meselem ýene bir mysal mektep döwründe az kiçirak ýaşlarynda ýolka çydantyňyz diýen hukmany suratda. Şol ýolkanyň size has aňsat görnüşde çyzylyş görnüşini görkezýän mirror'yň kömegi bilen geldim ýolkanyň diňe ortamada yaptım. Şu yerden men ýolkamyň diňe ýartyny çyzjak. Geldim şeýlere çyzdym. Çyzdym. Şöyle geldim. Şeýlere. Şu çyzygy bilen deň olmasyn isleýän. Geldim. Escape alıp çykdym. Çyzygymy saýladym. MI enter diýdim. Ve şuna koddan tutup aşağı taraf çektim ve goýberdim. Bu ýerde hem esasy çyzgymyň galmasyny isleýän M enter diýdim ve şular ýaly men ýolkamy çyzdym. Şu ýerde ýanky erase source object asyl çyzgym podaýyn bolmaýynmy diýen soragyna nähilek ýagdaýlarda gerek bolýanyny size görkezýän. Meselem men şeýlerek bir çyzgym aslında has ölçü bolsun. 100'e 5 kur çyzgym. CO enter diýdim kopýalama üçin. Geldim saýladym. Enter diýdim. Seni konokotdan tutup çekdim. Meselem arasynyň 30 mm açyk bolmasyn isleýän 130 enter diýdim. Escape alıp çykdym. Şu ýerden men bir blok çağırmak isleýän DC enter diýdim. Meselem şu gapyny çağırmak isleýän. Geldim, saýlap şu ekrana getirip taşladym. Soň bilen olsaňyz geçenki tapamyzdan scale guraly bady. Scale biz şu yerden saýladym. SC enter diýdim. Şu yerden men bir base point saýladym. Soň reference diýdim we şuna kod bilen şuna kodyň arasy 30 mm bolmasyny isleýän. Geldim. Şunu saýladym. Şuna koddan tuttum. Ve şu yere getirip koydum. Mesela şular ýaly bir ýagdaý bar. Şu men gapyym görýän bolsaňyz sagydyň tersi boýunça açylýar. Har doğrusu daşaryk tarap açylýar. Aslında daşaryk tarap ýa-da içerik tarap däl. Şu sagydyň tersine görä açylýar. Men şuny sagydyň uğruny görä açylmasyny isleýän idim. Aslında şu gapynyň gapy bölümü şu tarapda bolmasyny isleýän idim. Merkezde koduy hem şul uğurda hareket etmenlerle şu taraftan tersine açılmasını isleýän ýagdaýynda näme edip bilýär? Şu yerden gelip men saýladym. Şu yerde bilmem lazım esasan şul gapynyň esasy boýuny biz bilmeli. Hatta orta şu iki arany näçe uzakluk bardygyny bilmeli we bize esasy gerek bolýanda şu ýerdäki merkez nokoduny bize bilmemiz gerek. Geldim saýladym, MI enter diýdim. Şuna kodu biraz sakladym. Çekdim. Näçe diýdim men? Uzaklygyny 30 diýdim. Ýarys hem näçe bolar? 10 näçe bolar? 10 näçe enter diýip çekdim. We şular ýaly merkez nokoduny basdygym bolýar. Doğru enter basan ýagdaýynda merkez nokodundan bir ýokary ýükselýär, çyzygy. Geldim. Ýene urgerek ýokary tarap çekdim ýa-da çektim ve şular ýaly mouse'uma klikledim. Şu ýerde meni erase source object diye esas çyzgyny çizmek isleýän, men elbetde täzeden biz podu oturmak gerekine şu işin bir bölegi bolan podma görnüşini olmagy isleýär, ýa-da gelip çyzgyny podýar. Şular ýaly ýerlerde
erase source object'i kullanıp bilýäňiz. Mirror buyruğu aslında gerekli bir buyruklardan biri. Mesela şu yerden görýän bolsaňyz, çydygynyň diňe ýartyny çydyp, galan ýartyny, at dogusy çydygynyň teknik çydygylary şu yerden de görkezýän. Mesela şu yerde görüşüňiz ýaly, şu merkez çydygysynyň çep tarapy bilen sağ tarapy bir-birine meňdeş, simetrik. Şunun ýerlerde ýa-da şular ýerlerde biz aynalamagy gaty aktiv ulanýar, bir de gaty peýda degen bir buyruk. Ya şonu ýaly size şeýler misal getireň. Mesela şu yerden men bir tane rectangle diýdim. Filip vermek isteyen näçelik filip bolsun, mesela 10'luk bir filip bolsun. Enter diýdim. Şeýlerak bir çydygy çydym. Ýene geldim circle diýdim. Şu merkezine koduna var. Mesela 5'lik bir radius 5 olan bir töwerek çydmak isteyen. Men şu yerden şu radiuslaryň merkezine kodlary seçeýler görkezýän. Şu yerde merkezine kodlar var radiuslaryň. Selik bu radiusyň merkezine kodu vardır. Ýadyňyzda saklaň. Şu merkezine kodlaryny 4 tane her şu yerdäki radiusyň merkezine kodlaryny şular ýaly bir çydygy çydmak isteýän. Men näme edip bilen? Ýeke çydmak deräňne men aynalama bilen şuly şat aňtatlyk bilen edip bilýän. Mesela men merkezine kodum bilýänmi? Bilýän elbetde şu yerdäki çydygyň merkezine kodu elbetde bar. Geldim, şunu taýladym, circle'ymy, MI enter diýdim. Ve geldim şu yerdäki midpoint'tan tuttum, aşağı tarapy biraz çekdim, goýberdim. N enter diýdim. Geldim, şu ikisini taýladym. MI enter diýdim. Şu yerdäki gatal tarapdaky midpoint'y taýladym, biraz çekdim, goýberdim. No diýdim. Şular ýaly hat aňtatlyk bilen biz mirror buyruğunu ulanyp bilýäs. Mirror buyruğu hem şeýlerak aýdylman galan zat ýokdur diýip pikir etdim. Häzirlikçe şeýlerak hemmäňize köp-köp tawatny etdim. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hemmäňiz hoş, sag bolun.